Eý, sowat zamanynda ýaşaýan zenana! Eý, akyl zamanynda, bilim zamanynda ýaşaýan erk adam! Mähebbet wesl bolar ýaly, edep-yhtyram ýörär ýaly, zorba-zor biri-birinden tekepbirlik edip açylyşmaz ýaly, zorba-zor ah, kafyrlyň beren zulmy ahym bi. Kafyrlyň dünýäni Azaşdyran zat ahym näme ol? Heleý-de biz ýaly adam diýipdi, gulak asyň. Hele heleý erkek zenana parhy ýok diýip. Erkek zenana parhy bardygy belli dälmi näme? Zenana göwreli bolýar, zenana çaga emdirýär. Erkek zenana parh eder-de. Erkek zenana parhy ýok diýen kefi diňläň. Bir erkekleň Pikirine guýdular. Bir zenanalaň pikirlerine guýdular. Diňläň. Oham dünýäk bir zerer berdi. Ynsanyň ýaşaýşyna bir hakyl zerer berdi. Näjere? Hamana filmleri gözleýän, ýa hamana biriniň ylmy sowady känmişdik, kafyrlyň kefini kän gulak asýa, kitaplaryny kän okyýa, erkek zenana ikisi bir diýip okyýa-da, oham hamana izdiwaç etýä, är-heleý bolýa, Oham erkegini özi ýaly görýä, şuňa men hormat goýmalydyryn diýip ýadyna salmaýa-da. We o erkek-de şeýle. Behişdi zenanadyr. Atamyz hezreti Adamyň gapyrgasyndan halk bolan, indi-de Hudaýyň ady tutulyp akt edildi, är-heleý bolundy, men şuňa rehim etmek, men şuňa rehm etmek wezipemdir diýmeli-la. Näme diýip men muňa rähm edeýin diýýär. Äri-ha, näme, bu-da bir adam, men-de bir adam diýýär. Heleý bilen erkek parhy ýok diýýär. Muň-da gursagyndan rähm aýryldy-da. Gadymdan ýaşaýan, arassa ýaşaýan, ylymdan habary ýok, emma musulmançylykda zenanasyna rähm edipdir. Ärine hormat goýupdyr. Elipbiý ýazyp bilenak, 90 ýaşa çenli edep-hormat bilen ýaşap ulalypdyrlar. Galmagallary bardyr ýaşaýşynda. Emma biri-birine ol ýüreginden zenanasyna rähimli bolup, o-da ýüreginden adamsyna hormat goýup geçipdir. Tä bi ýaňky kafyrlaň bir beren bir zalym bolup beren pikirleri barda, erkek-heleýiň parhy ýok diýip. Eý jemagat bir sada mysal aýdýyn, ýaş oglanlar. Köplerçe kafyrlaň özüniň bir kanuny bar, kafyrlaň ha. Meselen bir zenana haryç, haryç ez keşwer, başga ýurtda okyjak bolsa, äriniň ymzasy gerek. Kafyrlaň arasyndaky kanunyň birişi. Zenana haryç ýurda, başga ýurda gidip okyjak bolsa, äriniň ymzasy gerek. Hop, emma indi bir musulman zenana şol kafirligiň kefine allanyp dur-da, erkek-heleý näme parhy bar diýip. Ärine aýdýar, eger ymza etmeseň men senden aýryşjak diýýär. Kafirligiň arasynda kanun bar, ymza alyp gitmeli ärinden. Bir musulman ony kabul etmejek bolup otyr, şo kefe allanýar-da. Hany nikahyň hormaty? Hany akdyň yhtyramy? Hany nikahyň hormaty? Bu bir oglana belli zat kibi. Aý eslamda falan diýip agzyny dolduryp dur. Hem seň öz edebiň, hem hormatyň, hem haklyň. Owadan keplän bolup, aý eslamyň beren zererinden diýip, ärinden ejaz almak indi zerermi? Ýa zenanasyna rähimli bolmak indi zerermi? Din, islamyýetiň aýdýan zady. Eýämiz Allahy Züljelal aýdýar, är zenanasyna rähimli bolsun diýýär. Ýaňy açyk-açyk aýdyldy. Zenanasyna, adamsyna hormat goýsun diýýär. Şuň niresiniň gürrüňi zererli ýa beýleki bolupdyr? Bir musulmanyň ahlagyny görüp, dinine zerer bermesin. Bir adamyň ahlagyny görüp, biiman dünýeden geçägamasyn. Bir kafyryň, bir nejis adamyň kefini gulak asyp, nury imandan syfyrlyp, gabryna gaşyn gidägamasyn. Bir garaňkylykda ýaşaýan suwuny içjek bolanda, Bismillah. Bismillah diýmeýän adamyň kefini gulak asyp-da, kafir bolup dünýeden geçägamasyn. Allanyň huzurynda boýur-boýur gözüniň ýaşy tökünip, gan aglanyň haýry bolmaz ha soňra. Ene-atasy musulman bolupda, ene-atasy Allahu Ekber diýipde, Bismillah diýipde, Elhamdülillah diýip geçenligi muňa haýyrsyz bolupdy, bu kafir geçamasyn bu ogul. Ýa zereň syrap, ýa okuwly syrap, ýa owadan syrap, Ýa bir topar adamyň kefine gulak asyp, o-da bir nejis adamyň kefi. Bir topar kafir adamlaryň ýaşaýşynyň daşyny gözläp, gözle bulaň zendigisini gözle diýip, içiniň garaňkydygy, nursyzdygy, dähretsiz, gusulsyz, terbiýesiz, namazsyz, ruh, nur öýünde ýokdugyny görmäni daşyndan görüp-de, biiman dünýeden geçägamasyn. Bi Bismillähiň, bi Allahu Ekberiň, bi dähretiň, bi gusluň, bi ärine hormat, bi zenanaga rähm, şodur şu nurdur. Şodur şu eýämiz Allahdan rahmatdyr. Eý musulmanlar! Oglanjyklara, gyzlara terbiýet ber. Elinden tutup medersä iberipdi. Elinden tutup danışga iberipdi. Alyň hak açsyn, bar Allah ýaryň diýipdi. Öwrülip öýe gelýänçä kafir bolup gelegamasyn ogul gyzymyz. Gaýta aýdaýyn. Öýden haý men sowatly etjek, okuwly etjek diýip ýola salyp, musulman edip öýden çykaryp, öýe gelýänçä kafir bolup gelegamasyn öýümize. Ýok, kafir bolup gabryna giregamasyn. Garaňky bolup ebedi ýaşaýşy kyýamatyny ýakagamasyn. Iman gürrüňi, nur gürrüňi, gysgaja gürrüň. Äriň wezipesi rähimli bolmak. Munda aýdaýyn, Kurany Kerimden aýt, we lehunne. Kuran äwwel zenanaň hakyny aýdypdyr. Haky diýen wezipesi dä, haky, algysyny aýdypdyr. We lehunne. Äwwel zenanaň hakyny aýdypdyr. Ýagny äriň wezipesini aýdypdyr. We lehunne mislullezi aleýhinne. Äwwel äriň wezipesini aýdypdyr. Soňram zenanaň wezipesini aýdypdyr. Äwwel heleýiň hakyny aýdypdyr. Heleý ejizdir, hakyny beriň diýdigi-de, we lehunne, heleýiň hakyny ýerine ýetiriň diýdigi. Zulum edip goýama diýdigi. Birehim bolama diýdigi. Daşarda milletiň ýanynda utandyrama diýdigi. Ýene-de yzyndan aýtýar, mislullezi aleýhinne. Ýöne zenanalaryň-da boýnunda wezipe bar diýýär Hudaý Taala. Ine Kuran işi. Hiç kim keplemäge jaýy ýok. Ine Kuran Allaň kelamy işi. Her kim arapça düşünýän bolsa şoňa düşünýär. Ýene aýdaýyn, we lehunne. Äwwel äriň wezipesini aýtýar Hudaý Taala. Heleýiň hakyny aýtýar. Soňra heleýiň wezipesini aýtýar, äriň hakyny aýtýar. We lehunne heleýiň haky diýdigi. Mislullezi aleýhinne soňram äriňkini aýtýar. Bir wagtda bir adam bir arassa imanly zenanany allap beýdip şeýdip bagyşlaň zynaga razy etipdir. Bir halwat bir öýüň içinde. Baý ýaňky zenany razy bolmajak bolupdyr, ýaňky adam muny razy etipdir zynaga. Bolýa diýipdir ahyry. Oňam adam aýdypdyr, gapylar gulplanda diýipdir. Zenana bolýa diýipdir. Ýortup, imanly zenanamyşdyk. Hudaýyny tanyýan adammyşdyk. Gapylary gulplaşdyrypdyr hemmesini. Oňam ýene öwrülip gelipdir şo barmaly otaga. Bir gapa güýjüm ýetmedidir gulplamaga. A sen şeýle gulplajak boldum, bolmady diýipdir. Haýsy gap ol diýip turupdyr ýaňky hapa adam, zalym adam. Onda oturanda aýdypdyr, Ýok, otur-a diýipdir. Meň aýtýan gapym bu otaklary gulpladym diýipdir. Özümiz bilen Allahtagalaň arasyndaky gapyny gulplap bilmedim diýipdir. Her ýerik bardym, her jer etdim, Hudaýy kökezmejek bolup, Hudaý Tagala biziň zynamyzy görmesin etjek boldum, bolmady diýipdir. Meň-ä elimden gelmedi, seň eliňden gelermişi diýipdir. Der beste biruýi hud ze merdum ta eýp ne gusteret mara der beste çe sudu alimul gaýb danaýe nehanu aşkara diýýär Hezreti Sa'di aleýhir-rahme. Gapyny ýapmaly, palany göramasyn, dädem göramasyn, ogul göramasyn, gyz göramasyn, palany göramasyn diýip, wah gapyny ýapanyň peýdasy ýok diýipdir. Içiň-daşyň bilip duran Allah Taala hazyr-nazyr kim diýipdir. Men-ä diýipdir, hemme gapyny ýapdym diýipdir. Emme bir gapy bar, şony her ýere ýapjak boldum, başarmadym diýipdir. Görmer ýaly etjek boldum, bolmady diýipdir. Ýaňky adam şyň kefine müteessir bolup, ozal bu gadar ahun-ulamaň kefine wagyzlanmadyk adam, indi bir imanly zenanaň hakykat aýtýan kefine müteessir bolup, ölinçä tobaň içinde bolup bir çyn Hudaýyň dostlaryndan, öwlüýä adamlardan boldy diýipdir. Gaty bir teleke adat. Gaty Hudaý Taala, Pygamberjan, eziz dinimiz söýmeýän bir nihaýat bir hapa bir kesip adatçy. Eý dostlar, şerigatda şerim ýok diýýär. Bir adam. Ebu Hanife razyýallahu anh biziň mezhep başymyz, merje taklidimiz, biz Hanafi mezhepde Ebu Hanifeden taklid edýäris. Biz Hanafi mezhebiň hökmüdir ha! Hökmüdir ha! Hökmüdir ha! Bir adam, bagyşlaň, gaýynanasy bilen salamlaşanda, pikrine, ýüregine şehwet düşse, şul adam zenanasy hutba-hut aýrylyşýar şondan. Ebedi aýrylyşýar. Hiç wagtda-da şony alyp bilmeýär. Eý dostlar! Hudaýy ýüregim ýanyp aýdýan. Şi hepdäň içinde, ýaňy jummadan önçäk, seşenbemi, çarşenbede bir gül ýanak jowan oglan gelip sorady. Gaýynenemiň salamlaşamda şehwet geldi maňa hökmüm näme bolýar diýip. Ebu Hanifäň fykhy hanafide hökmi şul adamyň zenanasy talak bolýar, hiç unwan, hiç wagtda-da şony alyp bilmeýär. Ebedi bir-birinden aýryşmaly bolýarlar. Oglan ketmiş. Oýun ketmiş. Bu gulakdan salyp bu gulakdan çykarmaly ketmişi. Meň ýüregim päk diýip özüňi aldamaly ketmişi. Aý bolar diýip gaty tutma diýer ýanak ketmişi. Ýa-da bir bärde ozal salamlaşanda aý palan gelneje aý palan daýzam diýip salamlaşylanda şähwet gelse soňram şoň gyzyny alyp başarmaýar. Soňram şoň gyzyny alyp bilmeýär, ine fykh hanafyň hökmi şi. Hulasa, hem aýally-ogully, Hudaýa köp şükür ulamalardan eşidenler bar, indi el uzatmaýarlar. Hem dostlar, nämä gerek? Öz zenanaň, öz eneň el uzat, ondan başga, berekella şu el uzatmaýanyňyz gowudyr.